mehriban adamlar, hemmemizin garaşan pursatlarymyz gelip ýetdi. Owadan ýaşlarymyz biziň aramyzda goşuşmana taýar. Häzir hemmemiz ýerlerimizden örtürip bir şatlyga şagalaňa şowguny besläp, ýaşlarymyzy öz aramyzda garşylaly. Owadan aýdym salaryň aslynda mehriban ýaşlarymyz biziň aramyzda gelýärler. Ay Muhammedşan öz saýlan ýary bilen birlikde. Biziň aramyzda mehriban ýaşlarymyza älim gowruklaryny dileýär. Yakın hosarlar, doğun karınlaşlar. Ovadan toy aydımların aslında şahatlığa şağalana şovhuna besap yaşlarımıza ve aramda karşılayar. Davral toy münasibetli meşhur başımız Yediz Bey geldi. Acayip aydım sağları yerine yetiriyor. Şol ovadan mukamların aslında sebepkardır karşılanıyor. Hani hemmemiz yerlerimizden örtürüyoruz. Yaşlarımıza ak yollardı ediyor. Say Muhammed Şan bağıtlı olun, ağdı ver yaşam. Boşa qarna. Toy kutlu olsun. Yaşlarımız bağıtlı olsun. Toy bugün bolu. Toy bugün bololun şatbun. Gayrını yad edilin bolun şadiyan. Dans edin kalırım elleri. Sayradık dilleri aydın maydanı. Üstün daşında herkep. Bir de dizeller dünyada patlıyorsa. Ölen hem çık yanlayıp gideliyor. Toy mekanına. Toy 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 toy. Bugün bizde toy. Bugün bizde toy otlak gelin toymama. Ya toy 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 toy. Bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel belece bağıt Kur'an'ı. Vay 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 vay. Evi aydınlar açsın. Şadiyan sallar çalıp hedil versinler. Hani mihmanlar durmasın. Aylanıp kuş tepsi lezgin oynasın. Üstün taşımda herkes. Bir de dizeller dünyada bağıtlı yaşlar. Ölen yanim şık yanayıp gideliyor. Toy mekanına. Toy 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 toy. Bugün bizde toy. Bugün bizde toy otlak gelin toymana. Ya toy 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 toy. Bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel belece bağıt Kur'an'ı. Toylar kutlu olsun. Yaşlarımız bağıtlı olsun. Vay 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 vay. Yere kel. Sağ. Ölen yöntem çık yanayıp gideliyor. Toy mekanına. Toy bugün bizde toy. Bugün bizde toy otlak gelin toymana. Ya toy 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 toy. Bugün bizde toy. El ele verip ele gel belece bağıt Kur'an'ı. Toy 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 toy. Bugün bizde toy. Bugün bizde toy otlak gelin toymana. Ya toy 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 toy. Bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel belece bağıt Kur'an'ı. Vay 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 vay. Köp sağ olun. Dans eden doğun karınlaşlar. Hemmemize sağ olsun haydi ya. Samir yalkadın. Sizin hem kapıyında şular yalı. Koylular, şantlıklar köp olsun. Minnettar. Ay Muhammed hoş geldiniz. Bağıtlı olun. Koşa qarran Allah can oğlu kıydınız kyan olsun.
öz saylan ýaryň bilen birek-birege mehir berip, birek-birege sından süýüp, bagtly ýaşamaňyda beýik bir bardan dilek edýäs. Agdy ber ýaşaň, owadan ýaşaň. Indi şeýle gowy dilekler bilen toy açyk diýip yglan edip bermeklik üçin biz hormat bilen ýolly mogulyma sözi geçirýäs. Bir ak arzuwlar, gutlaw sözler bilen davrany başlap bermeklerini haýy edýäs. Ondan soňra da mehmanlaryň gatnaşmagyna bir has hem şatlyga şagalaňa şowhuna berse biz davrany dowam ederiz. Ýolly mogulyma hormat bilen sahna çagyrýas. Mogulym hoş gördük, gutly bolsun toýlar. Başlyna. Sağ olun. Ha, şuun yeňiş geňişligimizde tiýlenen ýaşullamynyň biri arady geldi. Mogulym Gulnabat daýdan döwletli ojagyna uly şatlyk uly dawary, muňam tebäpkäri okuwçymyz Jeyhunjanyň şuňky durmuşdaý. Menim özümde şu okuwçyma uly üstünlük durmuşda etilmez bagat ardy edýän goşularyň bilen goşa garry ýaşlar bagatly bolun, toýam açyk diýip yglan edýän ortadaky namatlardan iyi biçip oturuň, işden açyk bolun. Sağ olun. Hagam sağ bolsun aýdýas, minnetdar janyňa sağ bolsun. Bir el sarpalyň asys arzuwlar üçin aýtýaramna mehmanlaryň el sarpmagyna aýratynam ýolly mogulymyň gowy arzuwlary bilen toy açyk diýilip yglan edildi. Indi hemmemizin sümidi ýaşara çekýäs, tiňe ýaşara seredýäs. Şu ýerde Jeyhun senden bir haýyş bar. Geliniň gidin aç bermek däni ber jaýetsen. Hemmemiz bolsa ajaýyp pursatlary el sarpyp gollaýas. Dawramyzyň iň owadan pursatlary Jeyhunjan geliniň gidin açýar. El sarpalyň mehmanlary owadan pursatlary şe. Ay tuwalama. Wagt bolun ýaşar, agdy ber ýaşa. Indi owadan ýaşarmyz özleriniň hormatly orlaryna oturmak halar ýaşarmyzy söýgü tantyna, walys tantyna, bagyt tantyna çagyrýas. Ýaşar bäri sahna çykmagyny haýy edýär. Ýörüýte owadan ýaşarmyzyň ak bagtlarynyň şanyny meşhur aýdymçymyz Ediz Begeldi. Ak söýgüni, päk söýgüni taryplayan ajaýyp söýgü aýdymlary ýerine ýetirer. Şol owadan mukamlaryň aslynda toýuň sebäpkärleri söýgü tantyny, walys tantyny ýerine ýetirýärler. Jeyhun bäri sahna çykaýar. Ediz Begeldi ýörüýte ýaşarmyzyň ýanyna baryp ajaýyp söýgü aýdymlary ýerine ýetirýär. Şol aýdym ýörüýte mehriban ýaşar üçin ýanglanýar. Bir zat bar senne, meni özüňe çekýär. Sen merkezi dünýämyň. Ey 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 ey. Sen aýt men dinläýin, gözlerim sen durmuş atly ýolly nesibe. Bu dünýä bir ýana. Bir zat bar senne, meni özüňe çekýär. Sen merkezi dünýämyň. Ey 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 ey. Sen aýt men dinläýin, gözlerim sen durmuş atly ýolly nesibe. Bu dünýä bir ýana, sevgimiz bir ýana. Sen bilen dummana darazy gokly dünýede. Ananım bir zada dogry wagt dogry adım. Duşan bolsa tetenen del ol sen men nesibe. Gözümün nuri, bir arzudu bugün ömrüm bolupdu. Sen mazmunu bizim hikayamız bu. Asıl bolmany mecbur, biz hakda ählar. Sebebi olur da dinlece sen bak gözümün nuri. Bir arzudu bugün ömrüm bolupdu. Sen mazmunu bizim hikayamız bu. Asıl bolmany mecbur, biz hakda ählar. Sebebi olur da dinlece sen bak gözümün nuri. Sevgimiz bir yana, sen bilen dummana darazy gokly dünýede.
Töten del ol sen men nesibe Gözümün nuri Gün arzudu bugün ömrüm boluptu Sen mazmunu bizim hikayamız bu Asıl olmanımız bu Biz hakta ayaklardı Sebebi olur da dinleyeceksin bak gözümün nuri Gün arzudu bugün ömrüm boluptu Sen mazmunu bizim hikayamız bu Asıl bolmanı mecbur Biz hakta ayaklardı Sebebi olur da dinleyeceksin bak ölümün nuri Vakti oğlum ovadan yasa, ağzı bir yasa. Sarpiyas. Yine de oğudan söyüp aydımlar tüyüs yerine düştü. Biz yine bir yolu ekrivani yaşlarımıda dünyadaki ähli gowluklar ardı ediyaz. Şimdi yaşlarımızı ödlerinin hormatlı orlarına çağırıyaz. Biz bolsa davarany siz bilen birlikte gutluglar bilen dowam ediyaz. Hazır ilki bilen yaşlarımızın nikah şahiatlarına hormat bilen söýde göçüreriz. Öýlerini ýani ýigdimizin ähriwan dosty var. Gelinimizin hem edi jorasyny hormat bilen mikrofona çağırarys. Ýasir oturşaýyn, syla hormatyňyz üçin köp sag bolun. Bagtly bolun, bagtyar ýaşaň. Ani toy şahiatlar hormat bilen arzuwlar meýdan satyna çağırýas. Seyhunjan oturup barnaş bilýän. Nikah şahiatlar tarapyndan ilki bilen en gowy dilekleri beýan ediler. Ondan soňra Türkes fotograf tarafından ajaýyp owadan suratlara galdyrlar. Aýratynam dawramyzyň her bir gyzykly geçýän proseslerini Dayanç Ahmetowyň ýol başçylygynda meşhur Şadada video studiýasy ýadga geçirer. Hani nikah şahiatlary öýlenýän ýigdimiziň mähriwan dostuny, gelinimiziň edi jorasyny hormat bilen sahna çağırýas, gelip bir gowy arzuwlary, dilekleri beýan etmeňizi biz sizden haýyş edýäs. Olardan soňra mogolyumlar var, aýratynam Jeyhunyň kärdeşleri var, işdeş ýoldaşlar var, klassdaşlar var, gudalar var. Muman aýdana arzuw aýtjaklar gatkan nikah şahiatlar ilki bilen hormat bilen sizi bäri sahna çağırýas. Hoş gördük diýäs. Gutly bolsun toýlar. Sizden eti beýlesin şular ýaly ajaýyp toýlar. Başlyna. Jeyhun aýdyryn bagtly bolun, bagtly ýaşaň, bir ömür bagt arzuw etgen. Sağ olsun adiyas. Yaşarın yanı çağırıyaz, surata kalmanızı haş ediyaz. Türkeş foto studiyası tarafından ajaýyp owadan suratlara kaldırdılar. Çok sağ olun. Indi davran şupursodunna hormat bilen mogolyumlara söýde geçirýäs. 65-nji orta mektebiniň Agdywer işgärleri, ýani arad geldi mogolyumyň kärdeşleri, ýani Jeyhunjanyň hem kärdeşleri bolýar. Hemme mogolyumlar, bilim ustaatlar hormat bilen sizi bäri sahna çağırýas, gelip en gowy arzuwlary, dilekleri beýan etmeňizi biz sizden haýyş edýäs. Hormatly mogolyumlar, bilim ustaatlar 65-nji orta mektebiniň Agdywer işgärleri ilki bilen sahnasyda garaşýar, meýilnama laýyklykda toy eýleri tarapyndan size aýratyn hormat goýulýar. Şonuň üçin mogolyumlar ilki bilen siziň arzuwlaryňyzy dinlemekçi. Bilim ustaatlar barmy? 65-nji orta mektebiniň Agdywer işgärleri, şola bilen birlikde hyzmat edýän işgärler, ýani tehi işgärler, dawra gatnaşýan bolsalar bile gelmeklerini haýyş edýäs. Öwedgedeňizde bir bag takyndaky en gowy dilekleri beýan etseňiz. Gelin mogolyumlar, bilim ustaatlary 65-nji orta mektebiniň Agdywer işgärleri hormatlanýan mogolyumlar, bilim ustaatlary. Bagt bagynda bilbil bolup saýraň sedi.
Söýüp ýaşaň, söýlüp ýaşaň mydama bir-birege söýgü bolsun ýürekde, şondan uly bagt gerekdäl adama. Neşeýle gowy dilegler bilen mogulimler hoş gördük diýär. Maşyna. Sağ olun. Ne? Razı geldim oğlumla öýünde uluşatlyk ulda bara sebäpkäri okuwçymyz hem bile kardeşimiz bolan Ceyhun. Geliniň bilen bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşaň. Size maşgalaňyza agzy berlik, can saglyk. Söýjeňiz perzent bolsun, satsaňyz hemişe toý ýazylsyn. Kardeşimiz aradı geldim oğlum. Ceyhuncan, söyün gelin bilen bagtly ýaşa, gelin gelin ayağı düştün. Gülnewat gelecek hyzmaty buyursun, oğul gyzyňyz köp bolsun. Sağ olun. Hemmesi gutladymy mogulimler? Onda sowgatlar goşurylyň hemmädi ýaşlaryň ana sagyrýas. Bilim saatlar bir suraty düşmäňizi haýyş edýär. Mogulimler tarapyndan iň gowardyglar beýan edildi. Köp sağ olun. Sowgat serpaýlar gatar kaýyn goşurýar mogulimler. 65-nji orta mektebiniň agzy berişgärleri hemmäde sağ bolsun aýdýar. Toý eýleriniň adyndan şuňur hoşallyk bildirýär. Indi klassdaşlary söze geçirýär. Toýun gyzygyny bilen klassdaş ýoldaşlary her topardan bir ýa-da köp bolsa 2 adam gelip toý gutlasa juda ýerlikli bolar. Şonuň üçin klassdaşlar tarapyndan iň gowardyglaryny beýan etsekler mikrofona çagyrýar. Klassdaş ýoldaşlary gelin. Ondan soňra gudalar bar. Tizden tiz gelip ardyglar beýan etmeňde haýyş edýär. Klassdaş ýoldaşlary, deňdoşlary. Owadan ardyglar dilegler sizden gerek. Klassdaşlar gutlamana taýarmy? Ana gelin hemmäňe çagyrýar. Ceyhunyň mehriban klassdaşlary, deňdoşlary, hormatlylar. Hemmäde toýlugyna hoş gördük diýäsine bu günü birak bilen bir ýagşy niýet, ýagşy umytlar bilen diýdarlaşýan mehriban klassdaşlar tarapyndan owadan arzuw dilegler beýan edilýär. Hemmäde hoş gördük diýär. Ceyhunyň mehriban klassdaşlary iň gowardyglar bilen arzuwlar meýdançasynda. Hormatlylar. Maşyna. Ana kim dowam edýär? Maşyna. Klassdaş bagtly bol. Söýüň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Klassdaş bagtly bol, gelin ayağı düşsün. Mydam toýdyk geleli. Klassdaşym Ceyhun bagtly bol. Bagtly bol. Klassdaş bagtly bol, alaň bilen ayağı düşsün. Klassdaşym Ceyhun, aýjyrym bagtly bol. Klassdaş bagtly bol, geliniň ayağı düşsün. Klassdaş bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşaň. Klassdaş bagtly bol, klassdaşlaryň adyndan sowgatymyz bar. Halepan bagtly bol. Köp sağ olun, minnettar. Janyňa sağ bolsun. Klassdaş ýoldaşlar hemmäde ýaşlaryň ýanyna çagyrýar. Surata galmaňyzy haýyş edýär. Klassdaşlar, deňdoşlar, minnettar. Indi döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, şuňky dawramyzyň iň ardyly hemde gadyrly mihmanlary, ýagny gudalar gelip iň gowardyglar beýan etmeňde biz sizden hem haýyş edýär. Sondan soňra toýuň ilkinji tantyna başlamakçy. Sowgatlar gatar kaýyn goşur bermeli. Aňyrda da bärde de operatorlar ýazga geçirýär. Ve bugün biz bilen meşhur Şahzada video studiýasy, şonuň üçin gatar kaýyn gelip ardygulary beýan etmeňizi haýyş edýäs. Gelin döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, dawramyzyň iň ardyly hemde gadyrly mihmanlary. Gudalar toýlugyna hoş gördük diýär. Siziň hem başlan toýlaryňyz oňuny bolsun, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Ogul gyýdlary kän bolup hemişe bagtly güller bilen guwanyryp begendirip ýaşamaklaryny tüýsüregimizden dilege diýär. Ana ýeňesiniň ýol başlygyna ähli gudalar hemmäde hoş gördük diýär. Gelin döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary iň gowardyglar bilen ardyglar meýdançasynda. Gutly bolsun toýuňyz. Aşdyna.
Ceyhun bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Ayjeren bagtly bol, gewimiz bilen biremir bagtly bol. Eneňe taňa näil hyzmat eden bolsaň, gaýlaňa ýan ýoldaşyňa hyzmatyň öýrtün. Görjeň gol, söýjeňem diňe ogulgy bolsun. Towudymyz we goşurmana rozat edin. Ayjeren teoriýarym bilen bagtly bol. Mudamy eýe gülüp bar. Ýenim Ayjeren bagtly bol, bagtly ýaşa. Daýdam Ayjeren bagtly bol, Ceyhun bilen biremir bagtly ýaşa, Allahan güler salmasyn. Çıkanım Ayjeren bagtly bol. Şundan başlap gewimiz boljak. Ay Ceyhun, ejekem bilen bagtly bol, biremir bagtly bolun, bagtly ýaşa. Ayjeren aýda Ceyhun bilen bagtly bolun, bagtly ýaşa. Gülüm giýew bilen bagtly bol. Bagtly bol, bagtly ýaşa. Tügim Ayjeren bagtly bol, gewimiz bilen. Elmedam gülüp sowdum. Doğanım Ayjeren bagtly bol, bagtly ýaşa. Elmedam peskürlüň şuňalyk bolsun daýja. Ayjeren Ceyhun bagtly bolun, bagtly ýaşa. Ejekem Ayjeren Ceyhun bilen bagtly bol. Ayjeren bagtly bol, bagtly ýaşa. Ýegen Ayjeren bagtly bol, bagtly ýaşa. Ayjeren Ceyhun bagtly bol. Köp sağ olun gudalara. Hemme ýaşaryňa sagyrya surata galmaňyl has edýär, sowgatlarym gatar kaýyn goşurýar, ýaşar kabul edýärler. Indi dawramyzy şowhullaýdymly tansalara wesap dowam edýär. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlary tans meýdança tansa sagyrýar. Klasaşlar gudalar toýuň tansary başlaýarlar. Hemme agyn garyndaşlar, dostýarlar, mogolimler umumyň aýdanda hemme mehmanlar üçin owadan aýdymlara wesap Yediz begeldi dawrany. Dowam edýär. Hemmemiz şatlanyp şadýan tans edýäs. Bagyş taýarmy? Anonda ilki bilen toý gutlap beräý. Elbette. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar, hemmeňizi toýly gününe hoş gördük. Ceyhun aga bagtly bol. Bagtly ýaşa, owadan ýaşa, Allahan oglun gyzyň kän bolsun. Gapyňa diňe toý diýip gelmek nesip etsin. Innem näme ähli tans emerli mehmanlarymyzy orta tans meýdançyna teklip eden hemmemiz şatlanyýas, tans oýnaýas. Balasy. Söýlemen senden hiç gaty görmeýin. Men gideýin çemelim, men gideýin. Men gideýin çemelim, men gideýin. Esleseň söýlelim, ýanynda durmaýyn. Men gideýin çemelim, men gideýin. Men gideýin çemelim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana. Koýduňa çemen meni sen armana. Utonýanyň ýanyna barmana. Men gideýin çemelim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana. Koýduňa çemen meni sen armana. Utonýanyň ýanyna barmana. Men gideýin çemelim, men gideýin. Men gideýin çemelim, men gideýin. Monasy.
işte tenin yolu. Birazlar ol yar, birazlar ol yar. Ece uğaydı görünümde gönlüm var ol ya. Şovalar ol ya. Attın kenari, orsun parodi. Attın kenari, orsun parodi. Bay bay cüzdan, canıma kurban. Bay bay cüzdan, canıma kurban. Diyarbakır yoluna ey, Diyarbakır yoluna. Doydum düştüm toruna ey, doydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Devalım, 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 devalım ben. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Devalım, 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 devalım ben. Cebimiz banka, havada paralar. Kızlar hasta, gözüme kaşıma. Biz yakıyoruz ortamı tam gazla. Herkes kaptan, kaptan. Havalanmaya hazırız çoktan. Enerji full şarj, modda. Bizi çekemeyenlerin hepsi şokta. Dedikoduları bile Alaturka. Severek sularına ey, severek sularına. Bak gözümün yaşına ey, bak gözümün yaşına. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Devalım, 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 devalım ben. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Devalım, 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 devalım ben. Sadece kıraat sorusu devam ediyor. Bile. Son. Открываем двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто-то с тобой красавчик, кто-то с тобой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли болеешь? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Не
конечно, бекболат, но меня все знают как. Классастар, гудол михмалар, елleri yok ordu. Всем танцуем, ребята! Dans ediyen ağabeylerine sırçı. Mehriban doğrular için devam edin. Düşüp hep dayda, yap olmasa toyda. Yatla yapsa devrimiz ululuk biriydi. Almalin uzakta, almalin tuzakta. Doğun doğuna kala taşlaşmalı bununla. Düşüp hep dayda, yap olmasa toyda. Yatla yapsa devrimiz ululuk biriydi. Almalin uzakta, almalin tuzakta. Doğun doğuna kala taşlaşmalı bununla. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda hizmette en batlı günler. Beni batlı diyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var. Elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda hizmette en batlı günler. Beni batlı diyen doğullarım var. Toyun kutlu olsun, yaşlarımız mutlu olsun. Sağlığımı yata, doğurur mu isle? Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Siz men göz kuğuncum, her yerde dayancım. Siz taşıma kala, siz başıma fena. Sağlığımı yata, doğurur mu isle? Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Siz men göz kuğuncum, her yerde dayancım. Siz taşıma kala, siz başıma fena. Doğullarım var, men doğullarım var. Elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda hizmette en batlı günler. Beni batlı diyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var. Elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda hizmette en batlı günler. Beni batlı diyen doğullarım var. Dans ediyen doğrular için. Doğullarım var, doğullarım var. Elmadan benim yanımda doğullarım var. Toyumda hizmette en batlı günler. Beni batlı diyen doğullarım var. Şan yana devam edin. Hoşandık devam ediyor. Hemmeniz dans ediyor. Ceyhuncan baktı olun koşa garra. Yes,
novinha, vem pro da pepepepe. Eu vou botar novinha, vem pro da pepepepe. Hani soy mekan. Eller yok korku. Vem pro da xereca, banco, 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 vá. Vem pro da xereca, banco, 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 vá. Vem pro da xereca, banco, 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 vá. Vem pro da xereca, banco, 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 vá. Vem pro da xereca, ambe, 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 eu vou botar novinha, vem pro da pepepepe. Eu vou botar novinha, vem pro da pepepepe. Eu vou botar Eller yok korku.
Şanına sağ olsun, başına dik olsun. Hem de sağ olsun aydiya. Tanrı kadın. Damaran ilkinci tansında tansa çıkarlar. Köp sağ olun.